işe yerleşmeye kömek edecek deyilip Türkiye getirilen ve sonra İstanbul'da ten satmaya mecbur edilen daşary ýurtly şol sanda Türkmenistanly denanlaryň 22 sanyşy saklanyldy. Bu barada Türkiýanyň medeniýet serişdeleri habar berýär. Hürriyet gazetiniň 14 fevralda çap eden habaryna görä, Türkmenistandan, Özbekistandan, Kyrgyzstandan, Kazakstandan we Uganda'dan gelen 22 denan polisiýada soragy çekilenden soň Türkiýeden öz ýurtlaryna iýerilmek üçin İstanbulyň Vilayet Migrasiýa Müdürligine iýerildi. Jenaýat toporunyň agzalarynyň sosial mediada çağa seretmek we öýlerde hyzmatkar ýa-da kömekçi bolup işlemek üçin bildirişleri ýerleşdirip aýal gyzlary Türkiýe getirýändikleri anyklaşdyryldy. Olaryň Türkiýe gelen aýal gyzlaryň elinden pasportlaryny alýandyklary we käbir aýallary resmi nama gol çekmäge mejbur edip özlerini bergili edýändikleri şeýlelikde olary ten satmaga zorlaýandyklary anyklaşdyryldy diýilip habarda aýdylýar. Aýdylmagyna görä Türkiýanyň Anadolu Baş prokuraturasy we oňa degişli türk edaralary tarapyndan 3 aý dowam eden tehnik we fiziki iýdarlamalardan soňra 14 fevralda daňdan wagty İstanbulyň Anadolu bölegindäki 7 trapçadaky 31 adrese bir wagtda reýt geçirildi. Bu reýtleriň netijesinde ten satmaga mejbur edilen 22 aýal we olary ten satmaga mejbur edendigi aýdylýan 20 şüpheli şeýlede şol adreslerdäki başga-da 30 adam saklanyldy. Şeýlede jaýlarda aýallary degişli pasportlar bilen bir hatarda ençeme sapança we okdäri, gylyç, neşe maddalary ten satmak sowdasyndan alynan pul serişdeleri, resmi namalar we beýlekler ele salyndy diýilip habarda aýdylýar. Türk medeniýetiniň habarynda aýal gyzlaryň şahsiýetleri we olaryň türk ýa-da daşary ýurt raýatlar tarapyndan ten satmaga mejbur edilendigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Türkiýe köp sanly türkmenistanlylaryň okumak we iş gözleginde çykmak üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň biri bolmagyna galýar. Soňky ýyllarda türk medeniýetinde Türkiýede ten satýan ýa-da ten satmaga mejbur edilen jynsy zorlugy uçuran, öldürilen ýa-da ýiten jenaýata baş goşan türkmenistanlylar barada ýygy-ýydan habarlar peýda bolýar. 13 fevralda meşhur aýdymçy Mahsun Kırmızıgülüň İstanbulyň Beşiktaş etrawynyň Etiler diýen ýerinde ýaşaýan ejesiniň gymmaty 2 million türk lirasyna ýagny 400 000 golay Amerikan dollaryna barabar bolan zatlaryny ogurlandy guman edilýän türkmen migrantlarynyň suud diňlenşigi geçirildi. İstanbulyň jenaýat suudy bu suud diňlenşigini soňa goýup şüphelilerin tutsaglygynyň dowam etmeligi barada karar çykardy. Geçen ýylyň 14 dekabrynda Türkiýanyň haberler.com neşrinde çap edilen habarda Demirady Kipriň Lefkoşa şäherinde türkmenistanly bir adamyň öz çağalaryny esewan edýän baldyzyny zorlandygy habar berildi. Polisiýada soragy çekilen 38 ýaşyndaky Atamurat Orunow 26 ýaşyndaky baldyzyny zorlandygyny boýun aldy. Orunow Lefkoşanyň ýokary jenaýat suudy tarapyndan 9 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Mundan öň ýagny 17 awgustda Azatlyk radiosynyň İstanbuldaky çeşmesi şäheriň awjylar etrapçasynda Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Köýtendag etrawynyň Magdanly şäherçesiniň ýaşaýjysy bolan bir denanyň giýji öýüniň ýanynda pyçaklanyp öldürilendigini görkezýän video ýazygyny redaksiyamyza iýeripdi. Türkmenistanlylaryň daşary ýurtlarda duçar bolýan ýagdaýlar barada türkmen medeniýetinde hiç ýyly maglumat berilmeýär. Şeýlede Azatlyk radiosyna ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasyndan hem kommentari almak başartmaýar.